Enesi Ebu Ýusufy işde goýýanmyş. Işini äpberip gaçyp gidip, Ebu Hanifäň ýanynda ýüzüni gözläp, ylym alan şägirdi Ebu Ýusuf näme diýipdir? Beýik dag ýaly alym bolandan soňra. Ýene gaýta başlaýyn. Harun Reşit sorapdyr, Eý, Ebu Ýusuf! Seniň ustadyň Ebu Hanife näjür adamdy diýipdir. Ymam Ebu Ýusuf aýdypdyr, Meň ustadym Ebu Hanife lem ýekun sarsaran, kän keplemeýärdi diýipdir. Kän keplemeýärdi diýipdir. Kän kepleýän adam Hudaýyň ýanynda hiç makamy derejesi ýokdur. Kän kepleýän adamyň dini kamil däldir. Kän kepleýän diýdigi näme diýdigaý? Kän kepleýän diýdigi hemmämiz bilýäs kän kepleýänler. Bir adamlama şoňa sataşsaň ýa saňa bir bir kep aýtýa ýa senden kep çekjek bolýada. Belli da şo kefiň öýjügi da şo. Hudaý şony halamaýar. Kep gerek bolsa şoň ýanyna baramaly. Dek oturmaýar. Hudaý şony halamaýar. Toba etmeli şol adamlar.